İçi oňa seredeydi. Gagdara nahar berjek bolşuna sered. Aýowy şekerli gyýdy. Hawa gaýdym. Men alyp berjek bolan gyýdyma almadyby. Söýgü diýen bol. Ogul, Ogulumyň ömrüne ýakdygy halis dinden geçip. Sıpatyň maşynytin. Uset tutjak bol. Şone hilek gyýdymyň. Oňor-oňormaz. Ana. Nefes oguluna bağa gelýär gerek ille dağıtdan olur. Telejigine dağıt getiren bolýar. Hilini getiripdirmol. Bize dağıt getirip ýok şeýdik. Ha gelsin nädir? Men görleşýän gyýdym, sen otur. İçe berke dağ seredeydi. Jilkillep öňünden çykan bolsa sered. Oğlumun ömrüne ýakdy. Gelin sama. Armadan ya. Şeýan mı? Çay koydun mu? Hawa. Geçen can atırmın. Hawa gelin mi oğlum saman? Gelin. Vay paketin de näme? Ha, ben ku diýen gerek taraflardan. He, allyň mı? Ha. Bolla oğlum, bolla şu datlar gerekdi de. İçi. Muňa sered dolama almandyr muny. Biline dat gerek bolsa. Halhalam getirer deje hileýine gerek bolsa. Şeýle de gülýan ömrüni ýakdy da oğulçamyň da. Sen jagaş gara şentek. Gülnar. Görüyorum dem davacığım ben bir saniye oturuyorum çıktı koyuyor yani. Olsun nerede mi o? Etme şunu evvel, etmeyeceğim belli. Nem şu Hatice Bey diye. Men tohmadan çıktıyız mı? Şu an nefes geliyor o odamla oturuyorsun lan hele ben çıktı sen döktün ha. Hatice yalan kızma, datma beydim bana. Nal öyle. Bir dar oldu mu olsun? Korkma. İzime ya dedim şu geline. Ne oldu canım? Senin tohmadan bastı da izime. Ne oldu? Ne mi dip tokmadat ya? Bu gelinin mi? Dinmeyecek mi kan? Uf izime ya at ya dedim. Vay ya dedim benimle. Hadi şol. Hani olacaktı ötüyor. Ter içme. Ne oldu kız? Korkmadı ne mi? Bir kıydım mı? Onuşturma neştin mi? Sen mesriye uğradın biliyor musun onu? Üy ağlı öpürdü değil mi? Kork, günle kork. O sen şekerli kıydı, niye de korksun bunu yalak zaten? Ne hayran? Nasıl? Sen ne mi? Sen ne beydip otuyorsun? Şu öyde yıkıcı kıydım mı ben? Şu sığdırma neştin ayağına diyen getirip bilen yok mu sen? Men ya dedim şu koklardan. Haçan deyin mal men bu koktan. Korku geçen can bolya da tolorla emme da bolya. Benim eteğini verdim ama asla. Hani bolyan varsa ne ayağına diyen getir. Kok olmasın öyle. Ne etmeyeceksin anam, ben şunu kaçtım mı? Nefes bıraktan sonra yok bilmem. Bunlar bir tane değil. Sen şol öýüň gelini. Ecem bilenim, jigim bilenim oňuşmasam bolan o. Men başga diýip berje dadım ýoksa. Baracım can, böyle haberleşer.
uzakly gündüňe telefonnay. Ýadamadyň mı telefonna gürleşip, ejeňe gep berip, birazajyk ejeme de kömekleşäýipdi. Bolýa. Ecem can oturdun mu tamam? Otyr sıkıldın mı oğlum tamamen? Aw. Bunlar. Şuwan akşam barayın mı? Yara. Ötek. Gelin tamam. Geldim. Kovmaya daylan. Hava koy. Oturdun mu? Kovmaya daylan. Hava koy. Şadi yanca görünüyor. Ne molle? Ötek tamam tebedin mi? Ne tadalka geçen oturanı? Ne tadalka? Kaka olyan. Şunun mu? Allah can. Ecemcan. Oh. Men kaka olyan Ecem. Näme? Ütköşük zatlarını kaka olandana. Siz özüňiz oňarýam, ol özüni oňarýam ol. Asna tayran. O seni oňarýam ol, öýüň oňarýam ol. Çağaň oňarýaly. Näme anlaşdyda begener ýalyk. Özüni oňaranyk çağaň nädip oňarsynlar? Ece. Sen ine bolyanna begenen okmy? Ece bolly. Inni men duydum bolly. Bidar bolly men sizden Qyýdan bilen senden bidar bolum sagdyrmadyňa diýekje gelnimi? Bar ýüzüme basýanyňyza men alyp beren gownumy halany aldym. Dogrymy? Ahyry menden dinarsyňyz. Gelnimi alaryn çykaryn öýden başga hiç adam bolmady eçe. Eň soňa ýetjek zadyňa sodursyň. Durmuşym ýaky ýykarsyňyz biderepsizler. Bollo bidar bolum men sizden näýdi? Tobu. Nefesiň bolşuny gördüňmi? Ne bolşby? Ejimini bir zat edip öýden gidermesek bolanok. Muňa ýedine hökman düşmeli. Inni? Näme sen bolýar bolyn? Ogulmak gidip barýara. Ogluny ýitirersiň eje. Gelini gidermeli, gelini. Ejecan. Oyuna gurlananlar. Häzir inlik tamaşa gerek. Sen edmişsin. Oňarypsyň balam. Bunlar oturmam. Gelin tamam. Hiç vallahi ya tayri yapayım. İyi şey. Zaten. Ya vallahi kemana gideceğim yani? Bilemem. Tamam mı? Aynen öyle. Tamam, başka var. Kim oldu? Tamam mı? Evet. Kim oldu? Tamam mı? Ne peki? Öyle şunu sana sana diye gideceğim. Ağrım tutuyor adam o. Kolda ben sana sana derler o. Ece belki. Ece benim. Başladı. Ay tamam ben. Ya vallahi ecem dağı ben daha diye. Nerede sana ben sana. Yen gaydın kasar ya Ece sen. Kelmaň anan. Vallahi. Epek. Şu adamın anamı. Real mo adam tutup dur. Giyeceğim bir vaktim cana diye gülüne gelecek. Hem niye de ona neyim mi? Akşam geliyorsun sen. Öyle görmeyin seni. Edil şu ýagdaýyny görmek. Şeýle bir bagyt. Haladyň oýunçygyny. Edip ýa-ni gelin han. Bir zadyny halaýmasyn ýerde. Gowjak leşletleme. Ahir deňýät bir beladan. Yekece oyuncağım bile öydünü çıkarıydı. Sıcak oyuncağım. Biliyorum. Ne kadar vakit var kadar hatice.
Alo, Ete, bir-birini soýmaýmysa, mendňärden çağanyň hatyrasy üçin insan gaýtmazdandymy? Öýüňe gelän Ete. Boldy. Şundan Ete. Nepes men sana aýtdym-a, hemme zat ýalan. Ýöne sen maňa inanmadyň. Hormatly illeşler. Çağanyňyň arasyna goşulmaň. Iň soňunda näme baryp etýänini özüňiz görensiňiz. Şu wakaňyzdy bilen şu zatları düşündirmek istedik. Janyňyz sag bolsun. Bize goşulan hokman ýene de durmuş şakara görkezlerdir. Bizden başlaşma. Assalamu aleykumlar. Doğan bu komentariýaňa jogap bermän geçip bilmedim. Realni şu sabarly gelin öz muşdogumyň ýöretipde seredýän muşdogumyň durmuşyndan alynan. On bolan zat, intege men pisrag edip geçirdim bundanam. Ekece zat diýjek doğan. Durmuşda bular zat ýok, bolýan zat oýnasaň da boljak diýipsiň. Allahan duşurmasın. Ekece zat diýip bilýän sana. Allahan gorkozmasyn. Düşmanyňa da gorkozmasyn. Doğanjym janyňyz sag bolsun, gorýan bolsaňyz, gollaýan bolsaňyz, biz silany Allah silesin, janyňyz sag bolsun.